Salam. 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 Gowumysyňyz? Salam watandaşlar, gowumy ýagdaýlaryňyz? Armaň, gowumy jan saglyklaryňyz? Dürsoltany bırakdyrdyk watandaşlar. Eşitdim, eşitmedim diýmäň, eşitmedikler. Eşidenler, eşitmedikler eşitesin. Ýa. Bağlantı yok diyor. Alo, salowmaleýkim, sesim gelýärmi watandaşlar? Sesim gelýärmi? Duşany bırakdyrdyk watandaşlar. Göýberildi. Şu wagt şu gün öýüne gelýärdir. Nesip bolsa. Görşüňiz ýaly adalatyň güýji. Habaryňyz bolsunlar. Ýa elinden gelse asman çeksinler tuwarlar. Ýa. Täzelik buşluk. Buşlugyňyzy alaryn hemmäňizden. Buşlugyňyzy soň gabatlaşaňyzda beräýersiňiz. Dursoltany bırakdylar watandaşlar, habaryňyz gelsin. Hemmäňize hem adwokat tüweleme güýçli adwokatlar bar. Ýa tutulmagynyň özem aslynda bikanundy-da, ýöne gynansagam şon ýaly boldy-da. Ýani darysy bizim başymyza, ýani bizem bular bilen näme etdiler, näme goýdular göreris. E, nesip bolsa. Türkmenistana äkitmek aňarda dursun watandaşlar. Şu taýda-da nesip bolsun. Sebäp ýok, sebäp, sebäp, osnowaniýa ýok tagam, osnowaniýa ýok. Gerekçeli karar diýilýär. Gerekçeli kararam ýok. Evet, aynen e, Rusya iyi şu an. Az önce haberleşdim, jaňlaşdym. Aslynda biz ýaňy alyp gaýtjakdyk ony welin e, gijräk goýberýärler diýdiler. Biz şu gün gitdik o taýyk. Hatta şöyle yapayım efektlerden. E, arka Ynha watandaşlar hana arkasyndaky zdaniýa. Hmm. Gaharly gaharly baryp bara. Olaňam kellesini agyrdyp gaýtdym. Häzir başga surat goýaýyn. Ana aknoda oturan watandaşlar görýäňizmi? Ana aknoda oturan Rusýa şo. Häli baryp gaýtdym men. E, Silivri'daki ýere. Akşam ýaýyn yaparmy acaba? Beýlekileriň ady barmyş. İnşallah e, evinde. Evet yaparız ya ne olacak? Yaparız vatandaşlar. Ana görşüňiz ýaly şo Silivriň nemesi. Baryp gapydakylaryňam kellesini agyrdyp gaýtdym men. Daşyndan gepleşjek bolýaňam ony gepleşdirmän durlar ha. Goýberdik. Goýberildi watandaşlar nesip bolsa. Tamam, ýeter bu kadar. Näme niýet bilen çagyryldy? Niýet ýok watandaşlar. Şol Konsullygyň A dört standart listi köp diýýär. Birem peçady köp diýýär, ruçkasy kän diýýär, syýasy köp diýýär. Içi gyssa arza ýazyp otyr. Halkyna duşman da sebäbi. Halkyna duşman bir konsullygymyz bar, şolar edenini edip goýanyny goýýar watandaş. Ýöne aýtdym-a Türkiýäň adalatyna güweniýorus. Islese-de, islemese-de käbir zatlara bular boýun almaly bolýar. Ha, açdan abi, duşan özüm efir açdym şu wagt. Bir bir mut duşan özüne baraýyn da men. Ana duşanam goşaýyn watandaşlar. Gözüň aýdyn. Memnun oldum. Teşekkür ederim. Maşallah maşallah. Ya ya ya. Ya gerçekten iki gün iki gün kaldım abi. Bir gün polis Ya. karakolunda, bir gün de şeyde geri gönderme merkezinde. Ama gördüler yani hiçbir naruşение yok. Dokumentlarım bile hemen normalno. Hiç hili kanun bozam yok. Iberdiler, salıverdiler. Ne oldu? Yine bir şapat Gurbangulynyň ýüzüne şaňk değdi. Ee, neme içi ýanýanlar diýä buz ýaljak kola içdiler. Türkmen kola. Prosta gül abi. Hiçbir şey demene, hiçbir şey demene gerek yok. Sadece gül tamam mı? Yetiyor onlara. Tamam tamam. Gözüň aýdyň selam Sapar Duşýa bak herkes görýär burada. Çok selam herkese vatandaşlar hemmeňizlere spasiba. Destek berdiňizler, dua etdiňizler. Bir sürü soobşeniýa, prawdaşniklar, adwokatlar, žurnalistler, aktiwistler hemmeňizlere rahmet. Sizler bar ki men şuny kitek sorap bilesizler. Yani hemşe ýanymda durup bilesizler. Men çykyp oturman görüpler destegiňizleri. Spasiba hemmeňizlere. Ya bunlar işte bizi uğraştırıyorlar yani. Ya biz, onlar bizi uğraştırıyor, biz de onları uğraştırıyoruz. Yaptığımız bir şey yok. Ama Allah bilir ki korkmuyoruz. Ya ya gözün aydın gene bir sefer. Ne zaman biz, ne zaman ben kendi adıma söyleyeyim, ne zaman ben duracağım, ne zaman Türkmenistan'da kanunlar yürür, yollar açılır, ifade özgürlüğü olur, ne bileyim insan hakları bozulmaz o zaman belki. O Ya zamana kadar durmam. O zamana kadar ben razıyım ya vatanım için başıma ne gelirse gelsin razıyım. Bak yani bir de yine bir sefer sud ettiler işte birin göreyen yolumuzun kanunu yolunu sud ettiler bak. Yine bir sefer aynen ispatlandı vatandaşlar. aynen Ya kanuna arkadasın çıkan yola devam vatandaşlar. Tamam görüşürüz da Usta kendine iyi bak. görüşürüz abi. Birkaç Tamam saat inşallah sonra. Hadi bay bay. görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Ya işte vatandaşlar görüşüňiz ýaly, ýöne alada edildi, edilmedi däl vatandaşlar. Şu aladasyny eden ildeşlerimiz bar. Halk bar, halk. Olaryň hemmesine, her birine aýratyn minnetdarlyk bildirýän, köp sag bolsunlar. Ýörite azap edip göreşýän ildeşlerimiz bar. Sahnanyň öň ýüzündäkilerdenem başga sahnanyň arka ýüzünde-de göreşýänlerimiz bardyr watandaşlar. Şoň üçin ruhdan düşmäň hiç haçan. Sahnanyň arka ýüzündäkilere-de aýratyn minnetdar bildirýän. Hemmesine aýry-aýry tek-tek. Elbetde şu wagt adyny aýdybilemok, ýöne wagty geler, nesip bolsa olary ine hakyky halk gahrymanlary hökmünde sylaglap, ýurduň öňünde ana şolara ullakan minnetdarlyk bildireris. Şolar Watan üçin göreşýänlerimiz, Watan üçin göreşýänlerimiz şo pikir etmäň diňe ekranda görýänleriňiz diýip. Arka ýüzünde tutuş halk bar watandaşlar. Şonuň üçin hemmäňize ruhuňyzy tug deýin belentde tutuň. Hiç haçan ruhdan düşmäň. Hawa, kanunsyzlyk, adalatsyzlyk bolup biler watandaşlar. Üç gün, bäş gün, bir hepde. Zaten bu ýolda hemme zat bar. Hemme zat bar. Bu ýollary şeýdip geçmeli nesip bolsa. Başga tutulanlar barmy? Ýok, Rusýa. Ýani biziň ara şu wagt habarymyz ýok. Nur aga beýleki olanlarda habar ýokmy diýýär. Beýleki olanlar diýeňde tak bizde ara tutulanlar bar diýip eşitmedik watandaşlar. Ýani Mhm. Eee boldy, ýöräliň. Tutulanlar häzirlikçe ýok. Ýöne meniň öz adymdan adwokatym ylgap ýör. Şo kagyzy almak üçin, şo dokumenti almak üçin. Şoň esasynda adwokatlaram netijä gelerler. Ýöne emsal teşkil edýär watandaşlar. Şu Dursoltanyň çykmagy bile uje ýeter ýani beýleki 25 oglana-da emsal teşkil edýär. Häzirlikçe hemmäňize köp sag boluň. E, habarlar şundan ybarat. Özüňiz hem gördüňiz Dursoltany. Ýagşy onda, sag boluň. Sag boluň. Görüşmek üzere watandaşlar. Saglykda görüşeliň. Agşam ýene efir açarys nesip bolsa efirlerde nämeler bolup geçdi detalny ýagdaýda gürrüň bereris. Bolýa. Saglykda görüşeliň. Beh, ýagşam ýagýar. Paka.